İsa şäherleriň birindeki elhenç deri keseline yolugan bir adam onun yanına geldi. Ol İsa'ny görenne dyzyna çöküp oňa: "Ey agam, eger isleseň meni bu keselden tämizläp bilersiň" diýip ýalvardy. İsa hem elini uzatdy da oňa degirip: "Isleýärin, tämiz bol" diýdi. Deri keseli ol adamdan şo bada ayrıldy. Sonra İsa oňa: "Muny hiç kime aýtmagyn. Ýöne gitde, ruhana görün we deri keselinden saplanandyňy hemmelere suud eder ýaly Musanyň buyuran sadakasyny ber" diýip buyurdy. Emma İsa hakyndaky habarlar barha ýaýraýardy. İsa'ny dinlemek we kesellerine şifa tapmak üçin onun ýanyna uly mähelle ýygnanýardy. İsa bolsa köplenç ýeki özi çola ýerlere gidip Hudaýa doga okaýardy. Bir gün İsa halka öwredi otyrka Jeliläniň ähli obalaryndan Yahudiýadyr Ýerusalimden gelen fariseýler bilen Tövrat mugallimlary da şol ýerdediler. İsa Rebbin gudraty arkaly hassalara şifa berýärdi. Şol wagt birnäçe adam bir ysmady düşegi bilen göterip getirdi. Olar onu jaýyň içine salyp İsa'nyň öňüne ýatyrjak boldylar. Emma üýşen mähelleden ýaňa onu içeri salmagy ýol tapman soňlar jaýyň üstüne çykyp üçegi söküp açdylar. Onsoň ysmady düşegi bilen üçekten sallap İsa'nyň öňüne düşürdiler. İsa olaryň imanyny görüp ysmada: "Dost, seniň günäleриň ötüldi" diýdi. Tövrat mugallimlary bilen fariseýler: "Hudaýa dil ýetirýän bu adam kim? Günäleri ýeketäk Hudaýdan başga kim ötüp biler?" diýip içini gepletmäge başladylar. Emma İsa olaryň näme pikir edýänliklerini bilip olara: "Näme üçin hyýalyňyzda beýle pikirler edýärsiňiz? Haýsyny aýtmagan saat? Günäleriň ötüldi diýmekmi? Ýa-da turda ýöre diýmek? Emma siz insan oglunyň ýer ýüzünde günäleri ötmäge de ygtyýarynyň bardygyny bilip goýun" diýdi. Onsoň ol ysmada: "Saňa diýärin, tur, düşeňi alla, öýüňe gaýt" diýdi. Ol hemmäniň gözüniň alnyna desine ýerinden turdy we düşegini ýygnady. Hudaýy şöhratlandyryp öýüne gitdi. Ähli adamlar haýran galyp Hudaýy şöhratlandyrdylar. Olary gorky gaplap aldy. Olar: "Bugün şeýle bir geň zatlar gördük" diýişdiler.